Hemmeňize salam. Bugünkü fizika tapamyna hoş geldiňiz. Bugün siz bilen mehanik hadiseler barada öwrenip geçeriz. Mehanik hadiselere gaty köp temalar değişli bolan üçin men muny 3 ýa-da 4 sapakda size düşündirmegi makul bilim. Ona näme? Wagt ýitirmän, göni başlaýaryň. İlkinji temamyz cisimleriň mehanik hereketi. Biram trajektoriýa. İlk bilen kesitlememize seredeli mehanik hereket deyip cisimlerin wagtyň geçmegi bilen giňişlikde yerleşen ornuň başga cisimlere göre üýtgemegini aýdylýar. Demek, yani mehanik hereket bolması üçin bir cisimiň başga cisimlere göre yeriniň üýtgemesi. Ýöne belli bir wagtyň içinde, yani belli bir wagtyň geçmegi bilen yeriniň üýtgemesini aýdylýar. Mysal üçin, şu taýda eň uly näme? Avtobusa sersek, misal üçin diýeli, şu yerini üýtgetdi, ýani ýöredi, hereket etdi. We hereket edildiğinde beýleki ýanynaky maşinlara göre näme? Hereketde bolýar. Ýani başga cisimlere göre yerini üýtgetdi. Demek, näme etdi? Mehanik hereket etdi. Gysgaça şular ýaly. Indi ikinji zatda, ýani ikinji suratda gelmezmizden ozul şoňa seredeli cisimler hareketlenende diýe giňişlikde iz galýar diýe. Bu ize näme diýilýär? Trajektoriýa diýilýär. Indi trajektoriýa bolanyny bir cisim hereket edende galýan izini aýdylýar. Ýani mysal üçin o galyrylan iziň izi görünmesek manal, ýani galan iziň görünmesek manal. Ol diýmek, ýani bir nokatdan iki nokata barýan urgan mysal üçin maşynyň geçen ýoluny galýan izini aýdylýar da. Indi şu taýda misalda ikinji misalda mysal üçin suraty seretseňiz top oglunjak top depýär. Top depýär mysal üçin öňe gidýär, ýokary gidýär, gapdaly gidýär tapawy ýok, top bir ýere gidýär mysal üçin ýol geçýär. Mysal üçin diýeli şu taýyk gelip düşdi. Şu geçen ýoluny galýan izi biz trajektoriýa diýeriz. Indi şu üçüncü suratda onu açyk görkezýär. Mysal üçin adam eli bilen näme etýär? Top atanyny şu tarafa gidýär we şu taýda näme iz galýar. Yani geçenle, yol geçenle iz galýar. Oňa da biz näme diýeriz? Trajektoriýa diýeriz. Onu indiki temamyzda dowam ediberelim. Cisimlerin geçen ýoly we oňa giden wagt. Yani geçilen ýol barada şu wagt öwrenip geçeriz. Indi geçilen ýol diýip cisimiň hereket trajektoriýasynyň uzynyny aýdylýar. Yani size trajektoriýa barada aýt geçdik. Yani cisimiň galyran izi diýdik. Yani geçilen ýol diýem, şu cisimiň hereket trajektoriýasynyň uzynyny aýdylýar. Uzynlygy. Uzynlygy näme bilen belläýär? Metr, kilometr, santimetr, desimetr we şoň meselem. Indi şu taýda iki san görnüş bar. Biri uzynlyk bar, biri geçilen ýol bar. İkisiniň arasynda bir kiçiräjik bir tapawut bar. O tapawudum şu. Distans olany siz bilen biraz ingilisçesini öwreneli gaty bar. Distans olany geçilen ýol bolýar. Şu taýda bu adamın geçen ýol, mysal üçin A nokatdan B nokata adamın geçen ýoly şu. Ýöne displacement diýär, ýani aralygy bolsa A nokatdan B nokata bu aralyk bolýar. Aralyk bilen geçilen ýoluň tapawudy aralyk bolany aralyk zada değişli. Vektor kuantity değişli, ýani vektorlara değişli. Beýleki geçilen ýol bolsa skalyar ulluğa değişli. Indi tapawut şol diňe, mysal üçin şu ikinji suratda muny gowy görkezýär. Oğlan bir adam motoruny ýergedýär, öýünden şu taýda gidýär, ýani iş ýerine gidýär. Şu taýda geçen ýoly 200 metr, aralygy bolsa 120 metr. Ýani öýü bilen beýleki işleýän ýeriň arasy näçe metr? 120 metr. Hat ýakyn ýöne o ýoldan gidip bilmeýän üçin, ýani dümdüz ýol bolmaýan üçin dağın üstüne geçmeli bolýar. Ýani onu et bilmeýän üçin geçmeli ýoly uzynrak bolýar. Ýöne aralygy näme? 120 metr. Tapawut şol. Berde ütgeşik başga ýene bir zat bar. Şu taýda ýapdym space aralyk demek. Bular ingilisçe sözden gelýär. Şoň üçin ingilisçesini öwrensem gaty bar. Length uzynlyk, time wagt sözleriniň baş harflaryna ýa, mysal üçin space-de S, length-de L harfyna ýaz, ýani uzynlykda, time-de, wagt-da T harfy bilen ýaz. Indi
Şuýda biziň ýa tutmaly öwrenme zadymyz esasy näme? Uzunlyk ölçeg birlikleri we watt ölçeg birlikleri. Inni şuýda 1 cm 10 mm, 1 desimetr 10 cm, 1 metr 10 desimetr ýaly dowam edýär. Ýöne biz bulary näme etmeli? Ýa tutmaly, öwrenmeli. Ondan soň beýleki bärdi näme? Watt birlikleri 60 sekunda 1 minutda, ýani 1 minutda 60 sekunda diýsem bolýar, 1 saatda 60 minutda şeýle dowam edýär. 10 ýylla, 100 ýylla bir asr we şeýle dowam edýär. Bularym biz öwrenmemiz gerek. Inni dowam edýäs. Esasy temamyz geldi, tizlik we onuň birlikleri. Ýani näme öwrenip geçiren ýol, aralyk, watt ölçeg birlikleri we uzunlyk ölçeg birlikleri barada öwrenip. Inni esas temamyz tizlik we onuň birlikleri. Tizlik diýip watt birliginde geçilen ýol aýdylýar. Ýani tizliň bolmasy üçin bir wagt gerek, birim geçilen ýol gerek. Ýani geçilmeli ýol, belli bir wagtyň içinde geçilmeli ýol. Ýani wagt birliginde geçilen ýol. Inni aslında formlamız şeýle, ýani V deňdir S gatnaşan T. Ýani watt birliginde geçilen ýol aýdylýar. Inni aslında bu formlany gepledip bilýäs. Ýani formlany gepledip bilýäs edim. Mysal üçin geçilen ýol diýip näme aýdylýar? Geçilen ýol diýip tizliň watty köpeltmän aýdylýar. Bärde we tizlik S geçilen ýol, T ýol geçmek üçin giden wagt. Indi şuýda gysgaça mysal bar, şonu işlep geçelim. Şu maşyn görýän suratyňyzdaki maşyn 200 km ýol geçipdir. Onu näçe wagt geçipdir? 2,5 saatda geçipdir. Onu näli formlamyzdan göni geçilen ýol tap bilýäs. Ýani 200 km 2,5 saatda geçipdir. Tizligini tapyň diýär. Tizlik näme bilýäs? V deňdir S gatnaşan T diýdik. Şuýda göni ýazýas. W'ni tapmak üçin S'imiz näçe? Ýani geçilen ýolumuz 200 km. Şuýdan birligine ýazýas 2,5 saat. Aslında hours İngilizce bolýar, ýani türkmençede biz saat diýip ýazýas. Ne bulam 200 gatnaşan 2,5 näçe deň? 80 km saata deň bolýar. Ýani şu maşynyň tizligi 80 km saat. Mysal üçin biz 80-ne 100 saatda gitdiýär diýäs maşyn. Ana şolar ýaly. Gözüňizde getirip bilýäs. Indi dowam edýäs. Deň ölçegli we deň ölçegsiz hereket barada düşünje diýär. Munyň gysgaça aýdyp geçeýin. Göni şuýda kesgitlememizi seredelim. Eger haýsy da bolsa bir cisim hereketlenende bir meňzeş tizlik bilen hereket etse ýa-da deň wagtlaryň içinde bir meňzeş aralyk geçse beýle herekete deň ölçegli hereket diýilýär. Ýani ingilisçede constant speed bolýar. Şowur tizlikde gidýän bolýar. Ýani deň ölçegli hereket diýmek şowur tizlikde, şowur aralyk geçse, şowur wagtda. Mysal üçin diýeli, bul esasan otlarda köp bolýar. Poýuz şowur speedde, ýani şowur tizlikde gidýär-de, köplenç. Ýa-da uçurlarda, samolyotlarda. Ýani olar şowur tizlikde köplenç gidip bilýärler. Ýöne maşynlarda da bolýar, maşynlarda da şu täze tehnologiýalarda maşyn mysal üçin 80 km saat bilen gitsin diýen, şoňa zat edýän, düzýän zatny şowur tizlikde gidýär. Ýani inni tizligi hereket trajektoriýasynyň dürli bölüminde dürlüçe bolan hereketi deň ölçegsiz hereketdi. Bulam edil ters şoň. Ýani deň ölçegsiz hereket bolany şowur tizlikde bu bolsa şowur tizlikde däl. Peselýä, gatalýa şeýle dowam edýär. Bul esasan näli maşynlarda köp bolýar. Mysal üçin awtobus duralga gelende haýallaýa, duraladan ýene gidip baraka tizlenýä, haçanna ýene svitofora gelende, ýani ışıklara gelende ýene durýar. Ýani haýallaýa. Indi gysgaça şeýle, indi ortaça tizlik diýip bolsa, jismiň geçen ýolunyň şu ýol geçmek üçin sarf edilen ähli wagta gatnaşygy bilen ölçenýän ullugy aýdylýar. Ýani ortaça tizlik bolany ähli geçilen ýoly näme bölmeli? Ähli geçilen wagta bölmeli. Onuň formasy şeýle.
ve ortaça gatnaşan S ähli T ähli yani ähli geçen wagt, ähli geçilen yol. Inni misal üçin şaýda sonra wagon çöl geçýär muny elektrik otly Ýangiýer şäheriniň Daşkende 3 sagatda gelip ýetdi diýe. Eger şäherleriň arasyndaky aralyk takminen 150 kilometr bolsa, otlyň tizligi näçe? Yani otlyň tizligini soraýar bizden. Ona näme diýäs? Ortaça tizligini tapmak üçin we ortaça diýäs. Yani ingilisçe muňam average velocity bolýar. Gatnaşan S ähli şey diýip formulamy diýäs. Deňdir. Näçe aralygy 150 kilometr. Näçe wagt geçipdir? 3 sagatda. 150 gatnaşan 3 näçe bolýar? 50 kilometr sagat bolýar. Diýmek, otly elektrik otlysy 50 kilometr sagat bilen tizligi 50 kilometr sagada deň eken. Ortaça tizligi. Indi dowam edýäs. Şuýda 2 saat sonra bilen ýene söz geçelim. Goýja öwrenmemiz üçin. Birinci soru, ortaça tizligi 80 kilometr sagat bolan otly 30 minutda näçe ýol geçýär? Indi ortaça otly diye 80 kilometr sagat tizligi var, 30 minutda näçe ýol geçerdi? Şuýda iň esas ünsürme zadymyz näme? Sagat. Berde näme diýipdir? Minut. Onda näme? Biz minuty sagada öwürmeli. Onda şuýda 1 sagatda näçe minut var? 60 minut var. Demek 30 minut yarım saat bolýar. Yani 0,5. İlk berilenleri ýazalyň. Ve ortaça deňdir 80 kilometr saat. Sonra beýleki watt yani T ähli deňdir 30 minut. Olam deňdir näçe bolýar? 0,5 yani yarım saat 0,5 sagada deň. Bizden sonra yani S yani geçilen ýol näçe deň? Sonra. Indi şuýda göni jogabymyzy formulamyzy ýazyp formulamyz belli. S ähli T ähli. Indi ýerine goýaýmaly şuýda 80 kilometr saat deňdir. Bizden sonra geçilen ýol ähli gatnaşan temiz belli 0,15 saat. Indi berde atanaklaryny köpeltmek şuýda bir wagt düşünsek atanaklaryny köpeltýäs. Berde göni jogabymyz näme bolýar? Geçilen ýol deňdir 80 bilen 0,5 köpelsek 40. Berden sagatlar gysgalýar, kilometr galýar. Yani 40 kilometr yol geçipdir. Indi sorumuz şu saydan şeýle çyzyp geçireýin. Garşyma diýeli. 1 kilometr saat ulmy ýa-da 1 metr sekund diýe. Jogabymyz esaslanmagy. Indi muny bilmek üçin biz näme etmeli? 1 kilometr sagady metr sekunda öwürmeli. Kilometr sagady metr sekunda öwürýär. Indi şeýle ýazyp bilýäs. 1 kilometrde näçe metr bar? 1000 metr. Şuýda 1000 metr ýazýar. Ona 1 sagatda näçe sekund bar? 1 sagatda 60 minut bar, 3600 sekund bar. 3600 sekund. Yani şu saydan göni bular gysgalýas. Bularam 2 gysgalsak näme bolýar? Berde 5 galýar, berde aşakda 18 galýar. Indi 5 gatnaşan näme bolýar? 18 metr sekund. Indi bir ulum ýerde 5 gatnaşan 18. Elbetde jogabymyz 1 boly. Demek 1 metr sekund 1 kilometr saatda näme eken? Ul eken. Dowam edýäs. Indiki temamyz massa we onuň birlikleri.
Cisimlerin dinçlik ýa-da hereket ýagdaýyny saklama ukybyna inertlik diýilýär. Yani eger bir cisim durýan bolsa, şonu saklama ukybyna näme diýilýär? Inertlik diýilýär. Eger daşdan güýjüň täsiri ýok bolsa. Cisimiň inertlik häsiýetini görkezýän fizik ululugy bolsa, şoň näme? Cisimiň massasy diýilýär. Yani massa diýip şoňa aýdylýar. Indi zatlaryň we predmetleriň massasy 1 kilograma göre uly we kiçik birliklerde bolup bilýär. Kilogram bilýäňiz, gram, milligram şeýle şu taýdan ýazyň, mysal üçin milligram, gramma esas ulanýanymyz kilogram, tonna şeýle gysgaça şeýle. Massa barada gysgaça şeýle. Indi esas temamyza gelýär, dykyzlyk we onuň birlikleri. İlk bilen dykyzlyk diýip näme aýdylýar? Dykyzlyk diýip maddanyň birlik görünme dogry gelýän massasyna aýdylýar. Bilşiňiz ýaly dykyzlyk diýip aslynda durmuşymyzda da köp ulanýar, dykyzja diýip mysal üçin dykyz sözüni gaty köp ulanýar durmuşymyzda. Dykyz bolanyna esasy mysal üçin şu taýda suratda da ben düşündirip geçeýin. Gaty cisimlerde dykyzlygy uly bolýar, gaty cisimden dykyzlygy uly. Mysal üçin şu demiriň dykyzlygy suňka görä näme uly. Beýleki gazlara göre hasam uly. Gazlar has kiçik bolýar dykyzlygy. Soğukluklarda birazcık näme bolýar? Uly bolýar. Metallarda dykyzlyk hasam olara göre uly bolýar. Indi dykyzlygy Rho harpy bilen belläýär. Rho dykyzlyk, M massa we görüm. Görüm bolsa, şu taýda bir soru var, şonu çözeliň. Onu çözmezmizden ozal, mysal üçin şu taýda şunu düşündirin. Saman bilen näme? Kerpiç bar. Yani ikisinin agram deňýäli golup näme üçin? Sebebi görümi baglap, ýöne görüm, mysal üçin şu görüm uly, muňky kiçi, ýöne agram näme? Uly. Egerde bir cisimi agram uly boldugça we görüm kiçi boldugça, ol cisimiň dykyzlygy ulydyr. Eger bir cisimiň görüm uly bolsa we massasy kiçi bolsa, ol cisimiň dykyzlygy nämedir? Kiçidir. Mysal üçin, şu taýda gysgaça düşündirin şunu. Bir gap diýeli düşüneli. Bir gap. Mysal üçin görüm 1 litr, 1 litrlik gap düşüneli. 3 sany 3'den 1 litr şowur görümde. Muny mysal üçin metal wa diýelim, metal bir görünüşi bolsun. Mysal üçin polat bolsun, tapaw ýok, suwa. Muny gaz bar. Indi bularyň agram haýsynyňky uly bolar, elbetde metalyňky 1 litra sygýan metalyň agramy uly bor. Yani agram uly bolan üçin dykyzlygam näme uly eken. Muny biraz suwda 1 litr suwuň gödeňdeýlendir, bir baklaşgadak suw, mysal üçin 1 litrlik. Şoň agramy gödeňize getirin. Bulam ondan biraz näme bolýar, ýeňil bolýar. Gazlarda hasam ýeňil bolýar. Mysal üçin 1 litrlik suwuň içine gaz goýar, yani agram ütkeme eken. Tapawdam şo ýerde. Mysal üçin 1 litrlik suwuň ýa-da 1 litrlik baklaşgaň içine bir demirden dolaraly suwa göre näme bor? Agyr bor. Sebebi dykyzlygy näme? Uly. Indi şonu bildik. Indi şu taýda gysgaça näme? Sora we görümi 2 cm kub bolan tylla bileziň massasy näçe bolýardy? Bize tylla bileziň nämesi berilipdir? Dykyzlygy. Dykyzlygy, yani tyllaň dykyzlygy 19,13 gram gatnaşan santimetr kub. Indi şu taýda aslynda D diýip ýazylar, ýöne ingilisçede D bolýar, density bolan üçin, ýöne türkmençe näme? Rho bolanýar. Rho deňdir M gatnaşan we berde bize berilen näme? Rho'muz berilipdir, ýani dykyzlyk berilipdir 19,13 gram gatnaşan santimetr kub deňdir M massan soraýar bizden. Berde de görüm näme? 2 cm kub. Göni atanaklaýyn köpelýär şunu. Näçe bolýar? Şu taýdan ýazaýyn. Atanaklaýyn köpelsek
Bärde aşanyna bir wagt diýip düşünsek. M deňdir 2 köpeltmek, yani 2 santimetr kub köpeltmek 19,13 gram gatnaşan santimetr kub. Bärde santimetr kublar gysgalýar. 2 bilen 19,13 köpelsek näçe bolýar? M deňdir 38 bitin 16 bolýar. Yani 38,16 gram. Diýmek, tylla bileziň massasy 38,16 gram deň eken. Dowam edýäs. Indi esasanam şutaýda görüp bilýäs, haýsy gaty cisimlerde dyklygyň nämeligini. Görüşiňiz ýaly, mysal üçin şutaýda seret geçelim. Mysal üçin alüminia, yani gaty cisimlerde 2,17. Mysal üçin soğukluklarda 0,8 kerosininki ya da süýdüňki 1,18. Süýdüň dyklygy biraz ul ekeni. Deňiz suwunyňky 1,35 mysal üçin, benziniň 1,103. Indi mysal üçin bärde iň ulusy haýsy ekeni? Platina diýe. Platinaň dyklygy gaty ul ekeni. Indi gazlara seretsek, serediň gazlarda gaty kiçik görünýär. Kislorodunky mysal üçin 143 mysal üçin. Tebii gazyňky şoňa diýär. Garaz gysgaça gazlarda näme gaty kiçik bolýar. Dyklygy gazlaryň gaty kiçik bolýar. Soğukluklarda biraz uluraq, gaty cisimlerde hasam näme ekeni? Ul eken. Indi şutaýda soraglar bilen temamydan jemleýäs. Indi birinji soraga seretsek, 3 litr birinji sorag 3 litrli bankada näçe kilogram süýt bar diýär. Indi ilk bilen gözeňizde ýetirýäs. 3 litrlik banka diýär. Mysal üçin şutaýda banka çyzaly. Banka meýzemeside birazajyk. Şoň 3 litr diýär. Näçe kilogram süýt bar diýär şoň üçin. Indi 3 litrimiz şutaýda bizden soran süýdüň biz zadyna teredýäs, dyklygyny 1,18. Romuz deňdir 1,18 gram gatnaşan santimetr kub. Soňra 3 litr berilen, yani gowrum wedeňdir 3 litr. 3 litrimiz näçe deň? 3 litrimiz 3 desimetr kuba deň. Desimetr kuba deň. Indi desimetr kubdan santimetr kuba geçirmek için näme etmeli? Muňa köpeltmek bolýas. Mesela 1 desimetrde 10 santimetr, eger kub bolsa 3 kere örnek bolýar, olam 1000 bolýar. Demek 3000 santimetr kub bolýar. Bizden soraýan massasy näçe? Deňdir. Sorag. Indi göni formulamyzy bilýäs. Gön ýerine goýýas. Romuz näçe? 1,18 gram gatnaşan santimetr kub. Deňdir. Näçe? Massan soraýar. Bärde de 3000 santimetr kub bolýar. Indi bärde şeýle köpeltýäs. Massam näçe deň bolýar? 1,18'i 3000 köpelsek näçe bolýar? Kalkulatorlan bilýäs. Eger tez wagtda işlejek bolsak 1,18 köpeltmek 3000 näçe bolýan ekeni? 5400 grama deň eken. Ýöne bizde näme de soraýar? Kilogramda soraýar. Şo sebäpden 1 kilogramda 1000 gramba, 1000 gramy 1000'a bölsek, yani grama öwürmek üçin, kilogram öwürmek üçin 1000'a bölýäs. Olam deňdir, m deňdir 5,14 kilograma deň bolýan eken. Diýmek 3 litrli bankada
5,14 kilogram näme bar eken? Süt bar eken. Indi galan soralarym siz özüňiz çözüp bilýäňiz. Bu temamyzyň soňuna geldik. Ilk videolarda görüşençe hoş sag bolun.